Türkmenistan'ın kanunçylygynda mejburi zähmet we çağa zähmetin ulanmak gadagyn edilýär. Ýöne ýurtda insan hukuklaryny gödegçi edýän halkary we türkmen guramalary türkmen häkimetlerini hususan o hojalygyna çağa zähmetin ulanmakda we çağalary okumak mümkinçiliginden mahrum etmekde tanqidleýärler. Bular arasynda Azatlyk radiosu hem maglumatlar beripdi. Adynyň tutulmagyny islemedik Türkmen Saly Zenanyň Azatlyk radiosuna gurrun bermegine görä, ýurdun ilatynyň ýartyndan gowragy ýaşaýan owy ýerlerine çağalar kadalyp bilim almakdan mahrum edilýär. Geçen 30 ýylda Türkmenistanyň owy mekteplerine çağalara bilim berilişi epesli peselli. Çünki çağalar diňe maşgalatyna hojalyk işleri üçin ulanmaýar. Olar mektepde 1 saat okap ýa-da okudan soňra kärende ýer bolan mugallimleriň hususan paýta meýdanlaryna otomak ýekelemek, paýta ýygmak üçin işlemäge mejbur edilýäni az bolmaýar diýip ol käbir vilayatlarda çağalaryň tomysky dinjas lagerlerine yer alma toplamak üçin ulanýanyny sözüne goşýar. Mysal üçin, Livak vilayatynda çağalaryň tomysky lagerde dinjalýan wagtynda yer alma toplamagy alnyp gidilendigini owalyk garnaşymyz gurrun berdi. Hatta enatalar çağalarynyň lagerde dinç almak üçin mektebiň ýolbaşçylaryna 250-300 manat töleg edenligine garamazdan olaryň käde aşsusuz işlemäge mejbur edileni hem aýdylýar. Enatalar çağalaryna mugallimleriň pes baha goýmagyndan we hazar bermeginden çekinip hiç ýere şikayet etmeýärler diýip adynyň tutulmagyny islemedik Türkmen Saly Zenan Azatlyk radiosuna gurrun berdi. Türkmen hayaty aýny bolsa, soňky döwürde bu mesele gödegçiň güýçlenenligine garamazdan entegem çağa zähmetiniň bir kanun ulanýanyny Azatlyk radiosu bilen söhbetleşigini aýtdy. Enatalar mecburi ýagdaýda çağalaryny iýermeli sebäbi paxta ýygmynda pul berilýär. Ot şöyle garip kasar maşgallalar öz çağalaryny şo paxta ýygymda 5 manat 10 manat işlesin diýip iýerilýär şo paxta ýygymlaryna ýene-de. Ýöne Türkmen mediasy o ýerlerine ekin meýdanlarda çağa zähmetiniň ulanýanyny barada hiç ýyly maglumat bermeýär. Adynyň tutulmagyny islemedik başga bir türkmen raýaty bolsa, ýaşaýan sebitinde pandemiýa çelli käbir çağalaryň enatatyna maddi kömek etmek maksady bilen köçelerde, bazarlarda onu şok zatlary satanlygyny ýytaýar. Meselem, COVID-19 pandemiýa çelli käbir çağalar ayakkabı kutuýunyň gapagyna dezodorant sakyz, maşynyň içine ýakymly ýyt berýän kagzydan edilen zatlary goýup, ulagyna ýanyç goýdurmak üçin nowotu duran sürjülere satmaga çalyşýardylar. Käbir sürjüler o zatlaryň özüne gerekli üçin alsa, köpsi çağalary ýürege awap, o zatlar gerek bolmasa da satyn alýardylar. Käbir çağalar bolsa, bazarda söwda edýärlere üzerlik ýakyp berip 5-10 manat kazanç ederdiler diýip olaýdýar. Ýakynda hökümeti degişik bolmadyk Türkmen News we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy Türkmenistana 2020-nji ýylda paýtygym döwründe mejburi zähmetin ulanýşy barada hasabat çap etdi. Şol hasabatda geçen Türkmenistana paýta hadyl ýygnalyny mejbur çağa zähmetinden hem ulanlanlygy habar berilen soň Düýük Britaniýadaky etki söwda başlangyjy eti garaşly guramasy global moda markalaryny Türkmenistanyň paýta satyn almagyny totatmaga çağırdy. Emma Türkmen resmileri o hojalygyna çağa zähmetiniň bir kanun ulanýanyny bilen ilteşikli maglumatlary inkar edýärler.